Assalamu alaikum Türkmenistanlar. Assalamu alaikum dünya Türkmenleri. Men Hıdyrov Kaqymrat Türkmenistanyň Halk Hereketiň Türkmenistan Demokratik Saýlawynyň gurnalarym. Eziz adamlar Türkmenistanlar. Dün ünüs veren bolsaňyz Batan programmasyna kabinet ministriň hemmesi agzalary Berdimuhammedow Qara Geymeşin. Ýas tutan ýaly. Ýöne Berdimuhammedow gynyň şeýerini bildiren aqyçely. Näme üçin? Sebäbi öz kärdeşiniň Reşit Meredow maşgala agzasynyň 2 sanany öldürdi. Bu ganxor. Näme üçin öldürdi? Şu Siciliýan mafiýaň tradisiýasy boýunça Amerta diýen ýaly bu agzyny ýymsyn diýip. Gynansa Reşit Meredow. Bu ýagdaýda sen öz gunaň bar. Sen özüň oýlanş. Bir öýden birden 2 ceset çykmaly däl. Niýeden bu çykan zat? Bu ýörüti edenen zatlar sen agzyny ýym oturmaly. Biz seni duýdurdyk. Gaç diýdik. Fleşkany urat diýdik. Bu goýmady. Göreňmi ýoşukdan? Häli senin durmuşyň belli däl, ikbalyň. Sebäbi sen 10 ýylyň içinde şu ganxory Kemala ýetişdirdiň. Daşa ýurtda maktap myň ýeden işlerini. Ýöne Türkmenistany ýagdaýy şu ýagdaýa getirenem ýekesen däl, kabinet ministriň işgärleri galanlary. Kabinet ministriň işgärleri. Ministrler. Siziňem gözüňiz owdan depede açylmaly. Myň Gurbanguly Berdimuhammedow nimesi boýunça? Teoriýasy boýunça. Sebäbi siz şaýat. Bolan işler barady. Bolan jinayetler barady. Siz şaýat, birinji şaýat. Bu zatlarda näme? Bu täze açylan zat däl. Sapar tilki şöýdip öz nemelerini öldürdiler. Ýoldy Gurbanmuradow, Recep Saparow, galanlary. Bulam şu ýoldan gidip başlady. Bulam şu ganxorlygyna Kemaly ýetişdi. Eziz Türkmenistanlar, siz düýün Vatan programmasyny görende şu guruluş DSK-laryny bir rabotçyny gördüňizmi? Görmediňiz. Sebäbi ýurt bankrot. Men size öňden aýdyp geçdim. DWT aýdyp geçdi. Ýurt bankrot bolýar. Geljek pul gelenäk Türkmenistan. Bu Türkmenistanyň soňky pullaryny ogurlap gaçşak bolýar. Ine diňe 2020-nji ýylda 58 miňden gowrak adam öldü Türkmenistanyň içinde. 58 miňden gowrak. Muňa subutnama da bar, Türkmenistanyň içinden gelen habarlar. Ýönem başgadan bize subutnama bar. Men aýtdym, men ýakyn bir dostum Assa mediada işleýär. Şu Sputnik Google Map'ta oturup ýaltanman sana oturdy. Näçe täze öwle açyldy. Türkmenistanyň içinde 58 miň. Türkmenistanyň daşynda 6 miňe gowrak. Men dogrusyny aýtsam 5900 näçe toşny sifrasyny aýdyp bilen, ýöne 6 miňe gowrak. Men düýün aýtdym ejeler size näletdi. Näme üçin bu zatlar aýtdym? Sebäbi siz 9 aýlap çağany öz garnyňyzda saklap ýördüňiz. Ondan doğan wagtynda diýerilip, ne ölmedip, şöýdip bir dogurýaňyz. Çağlykdan olary östürip, on kiçik ýagdaýlarynda bir ýykylsa, gynanyp, bir ýerine şram etse, ýaşlygyna baranda urşup gelse, bir ýüzüne bir çiýişik değse, siz gynanýardyňyz. Sizin çağlaryňyz orsiýetde ağaç otyr. Ağaç otyr bir tarap. Ölüp gitdiler köpsi. Şoň üçin nälet diýip otyr. Näme siz ärleriňiz aýdyp bilmeýäňizmi? Barın, emhemen işgärleriň öýüne synak goýun. Güýjüňiz ýetmese, çykyp bilmeseňiz. Öz hak hukuklaryny sorap bilmeseň. Şöýdip bir gorkuza aýmasaňyz. Başga ilaç ýok. Özüňiz barıp şo taýda bir o taýda synak goýun bir hili. Kres goýýaňyzmy, näme goýýaňyz? Ol goý görsünle olar. Halk görsün. Nirde peşşaplar ýaşaýar. Nirde ganxorlar ýaşaýar.
Nirdi Berdimuhamed'in şerikleşçileri yaşı. Adamlar öldürüp oturam. Li dip agent. Aziz. Onca Sturçok. Aziz mesen Ruslanoviç dip nemen var. Men sana ayden sen kime krişi olacak olin? Sen özüne krişi ol. Sen kapın aç Novruzda. Znak dur ondurayya. Sen tizara manglayına znak duruyor. Näme sen partiyan kiyingi tapacak olup nemet azara alıp otyr. Zdavaysa dip. Sen ilki öz sırtın deşigini taparsın. Partiyan kiyingi tapmarsın sen. Daş uzun. Krişaya твоя buldu dip. Sen var sen yal dönükleri. Birinci oçuk. Devlete varanda siz cinayeti işe çekeriz. Kuda etirse. Devlete barcağına gözümüz yetip dururuz Türkmenistan. Eziz Türkmenistanlar. Bu Berdimuhamedov gelin vaktsinalarım halka yetirena Afganistan'a uğradı, başka yere uğradı. Halka yetip durana emhemen işgärler öz maşgalalarını emede otyr. Bir topar adam Türkmenistan'ın içinde ölüp yatyr. Maşgalaları varanda berene aklar cesedlerini. Krematoriyada yakıp. Näçe täze öyle açıldılar. Şo zatlar biliniz akmı, görüňiz akmı? Eger barıp cesedini goq mahal turuzonda, olar yörüte polisiýa işgärlerini goýup, polisiýa işgär mejbur gidip otyr. Olar goýup 5-6 adamy cenaza namaz edip gömüp otyrlar. Qara paket plastikiň içinde açtırma. Musulmanyň däp desturuna gavat gelme. Musulmanyň soňky geyiminde soňky kepiňlerini giydirme. Ýuwup zat. Şeýle bir bu Türkmen halkyny ýigirini oturan adam. Bu Berdimuhamedov. Bu Berdimuhamedov Türkmen halkyny genotsid edip otyr. Genotsid diýende hökmen gaz we kamera Sachsenhaus'da ya muhabit türmelerinde öldürmek gerekler o. Şu Türkmenistan'ı konsentrasyonlu lager etti. Hem daşta dur, iş sad etme. Dünya vozda gelende Türkmenistan'da Covid yok diye otyr, koronavirüs. Görüňiz akmy? Ölüp otyrly adamlar. Näme üçin siz şu zatlara ýol berip otyrsyňız? Ejeler, birinji sizi aýdyp otyr. Sebäbi ujy ýurdun içindäki erkeklere näme diýen? Bir aýdasymam gelenak. Dilim baranak bu zatlar. Düýün ma biri ýazyp otyr. Sen ma görmäň, ejelerimize diýme. Sen ejelerini dil yetirmejek bolsaň, sen ejen gün özü nowatda dur. Bir döüm çörek almak üçin, 2 sany laşyk almak üçin. Sen şo zatlary göreňakmy? Egerde sen Turçyda bolsaň, sen nä azar çekeňakmy? O taýda agyr güllerde türkmenleri taýlap otyrly türkler. Zordan gününü görüp otyrlar. Bizi den görana Azerbaýjanlar ýaly. Şöyle neme mitinglara razрешение ber. Gözün görenakmy zatlar? Näme diýip otyrsyň sen? Men görmän. Sen görmän geç. Men günde çykaryn size. Günde aýdyp durarym. Size ýakymy, ýakmaýmy? Şu zatlar aýdaryn. Ya siz galarsyňyz, ya ömür boyu maskara bolup geçersiňiz. Men endi düşünýän siz näme üçin Nedir Saýidowy çatda oňa jalyp edip otyrdyňyz. Siz ol dogrusyny aýdýdy. Men Kafkazda iýillerinden dip, biziň namysymyz bar dip. Hany türkmen siziň namysyňyz? Namys diýip ýördük biz. Hany namysyňyz siz? Biz näçe döwlet kurduk, näçe siz hiç zat guraňyz. Siz öňkü türkmenlere gatyşyňyz ýok. Sebäbi häzirki ýagdaýyňyz, häzirki maskara ýagdaýlaryňyz sizi görkezip ot subutnama. Size subutnama. Eziz Türkmenistanlar, şonda da ejeler men umydym bar. Siz çağlaryňyzy, başgalaryňyzy ýürekläp, göwnläp, ruh berersiňiz diýip umydym bar. Sag boluň Türkmenistanlar. Gaty degeni bolsam, gaty ýerde oturuň.
Indiki görüşümizde.